Dostlar drobilkalary şular ýaly setkalaryny zatlaryny hemme zatlaryny pyçaklaryny diskalardan galyň demirlerden ýasaýas dostlar. 4 ýyl garantisi bar şu zat demirleriň dostlar. 4 ýyl garantisi bar. Arkaýyn habarlaşyp bilýäňizler eger gerek bolsa drobilkalar her dürli görnüşde satlykda bardyr elimizde. Haýsy welaýata eltip bermeli bolsada habarlaşyp bilýäňizler. Ine şular ýaly lazerni apparatlarda ýasaýas. Işleýşini men wa şu wideony goýaýyň diýdiňizler. Şol wideony goýdum häzir. Görüňler. Kime gerek bolsa zakaza görä-de ýasap berýäs. Dostlar benzinli görnüşi bar. Soň elektriçeski görnüşi bar, üç ýarym kilowat, 3000 oborot. Ondan soň ýedi ýarym kilowatlyklary bar we ondan daşaram 13000 kilowatlyklaryna çenli bar. Islege görä her dürli ýasap berýäs. Şu wideonyň soňunda nomerlerimi goýup geçjekdirin, arkaýyn habarlaşyp bilýäňizler meň bilen. Şu taýdaky nomerden bize jaňlaşyp bilýäňizler dostlar zakaz üçin.